Bedir jeňinden soňra Mekke-i Mukarremeň kafirleri agzy birikdirip hemmesi bir ulaqan bir jeň meýdana musulmanlary, peýgamberi Medine-i Munawwereň üstüne bar jeň etmeli bolsa jeň edilip hemmeleri agzy birikdiripdirler. Bir ulaqan jeň bolsun, Bedir jeňindäki bolan ýagdaýlardan da içimiz sowdar diýip. Ona teýýarlyk görüp, awwalky edeni işleri, täjirleň ulaqan tijaret mallaryny olardan istäpdirler, siz malyňyzy şu jeň meýdana berseňiz diýip. 3-4 müň neferiň ertilik, akşamlyk naharyna pul gerek, kän mal gerek, bir towar diýe gerek, at gerek, asliha gerek, yarag gerek, jeň meýdanyna gerek zatlar kän, muňa da kän mal gerek. Bärsi bir heftelik ýol, gitşin bir hefte, gaýtşin bir hefte, näçe günne beýle galmalygy belli däl. Bäherhal kän mal gerek. Oňam elam edipdirler, her kim näme miqdar şu ýola, haýdy ýol, peýgamberiň, din islamyň, Allahyň ýiberen ýolunyň ewine geçmegi. Näçe çykaryp bilseňiz çykaryň diýip, beter kän mal çykarypdyrlar. Oňam mal tarapdan inni biziň gamy gussamyz ýok diýip teýýarlyk görüpdirler. Suriye Enfal 36-njy aýada dogry şükürüňme. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne keferû yunfikûne emwâlehum liyasuddû an sebîlillâh. فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. فقط tercümesine gidi. Kafir mallarını üşriye, yığnaya, harcetye fakat Hudaýyň ýolunyň ewine geçecek bolup. Kafir harcetye, malını harcetye, liyasuddu an sebilillah, fakat maksady Hudaýyň ýoly, diniň ewine geçmek. Allah Taala aýdýar: "Fesayunfikunaha", harca ederler diye. "Thumma takunu aleyhim hasra", şol mallary eden harçlary özlerine zerer bolup düşecek diye. "Thumma yuglabun", ahyrda basylarlar, maglup bolarlar, maksadymyza yetip bilmedik, kän mal harjetdik diýseler de. Şu fakat peýgamberiň zamanyndan çirim bolupdyr. Emme şu zamanna her zamanna bolupdy. Fakat mal harjetýärler. Milliardaha mal harj bolýar. Filmleri bejerilýär, bernameler ýördülýär. Fakat islam we musulmanlary Allahyň ýolundan alyp galjak bolup. Bäherhal bula teýýarlyk görüpdirler. Kän mal işi. 3000 jeňden çirim teýýarlyk gören 3000 nefer daýaw urşmana adam teýýarlyk görüpdir. 3000 nefer. Bedir jeňinde 1000 neferdiler. 3000 diye teýýarlapdyrlar. 200 at we 700 nefer dagda zerehidon demirden egilmaş. Aham farmandalarının biri aýdypdyr: "Uhruju bizon." Hemmemiz zenanalarymyz bilen çykaýlyň diýipdir. Şol zenanalar da arkada bolup dursa, erler dümmek alyp, laňara alyp, goşu okyp, bizi gaýraty mindirerler. O goý zenanalarymyz da biziň ýanymyzda bolup da gyýgyryp dursalar, ölseňiz de işgali ýok, ya maksadyňyza ýetin, ya ölüň şu ýoly diýip gyýgyryp dursalar, biziň gaçmasızlygymyza, gaýraty minmegimize sebep bolar diýip, zenanalarymyzy çykaryp gideýip, şähetde öwüşipdirler. Aham bir tofarlary zenanalary bilen alyp gitipdirler. Maksatlarda fakat Allahyň ýolunyň ewine geçmek. Odallarda da aýtdyk, deslapda da aýtdyk, şonu aýdýan. Ohadur şunda ya her ýerde, her mecliste de bolsun. Şu aýdylýan gurrunly, Qur'an-ı Kerim, Resulullah'ın sözü, ya tarih kitaplarında heyveri senetli, dünya boyunca kafir musulmanın gözleyen kitaplarından. Magazi Vakidi yali, ya başka cedid ulamalardan Siri Nebevi Salabi yali, ya kadim tarih Tabari yali, her hal dünya boyunca senetli kitaplardan aýdylýan gurrunly. Yani qarar her bir kağızdan, ruznamadan, bir zatdan görülük kana aýdylýan mı diyamazlar. Her hal. Zenanalarymyz da alyp gideýliň diýipdirler. Ya maksadymyza ýeteýliň, ya da ölüp galaýliň şu ýolda diýip. Aham bir tofary zenanalary bilen çykypdyrlar. Her hal ulaqan ertiş bolup ograpdyrlar Medine-i Munawweräge. Birje dagygalyk ders aýdaýyn.
Ey musulmanlar, şular ya her zamanna bir kafir adam mal harc etmeli. Özü de bilýär şo zadyň içinde ahiretynyň ýokdugyny. Yani ýadymda ýok ahiretym ma, men kıyamadyma derece bolar diýip ýadymda oýunda ýok. Hudaýyň hoşlugy bar diýip ýadymda oýunda ýok. O näme diýip harc etdi? Hiç, puç. Onda da şidret harc etýärler daşla. Öz zamanymyzda da görüp otýar. Kıyamadynyň ýokdugyny bilýär. Häzir kıyamada ananan agafym. Hudaýa da ananan akdym, Hudaýdan bir padaş tamasy ýok, onu da harc etip dudaş. Özüniň bir pikirlerine haýwetine ýetjek bolup. Seni men Allah'a imanymyz bar. Kıyamada imanymyz bar. Allah Taalaň cennetine umydymyz we imanymyz bar. Aýa harc etip bilýäsmi? Mektep tabistanylar ýürüdip bilýäsmi? Din ýürtmäge kömekleşip bilýäsmi? Ya mollalarymyz işlemäni başga ýurtlara gaşyn iberýäsmi? Adaty gaýraty minýäsmi? Ya 10 ýyl 20 ýyl okuyan mollalar toňuz tätillikde barsyny gitsinler işlemäni, hiç başga bir türkmen dogany ýok ýanyp, bir gaýratlysy ýok ýanyp bir galamalymy? Bilmänşik bolmalymy ya? Eşitmänşik bolmalymy? O jirega däldir. Kafir zady ýok ýerinden, umydy tamasy ýok ýerinden harç edip otýar. Mu'min musulman adam dininiň gaýratyna bolar. İnniki wurrunlerde kulak asyn Rasulullah'ın zindigi namasyny we özlemizden çürim ders alaýly. Be her hal Mekkeň ulaqan ertişi Medine-i Munawwara uğradı. Hazrat Abbas Peygamberimizin ağasy häzir Medine-i Munawwara barmandyr, Mekke'ye mükerreme demişdik. Musulman ha. Yani häzir de Medine barmadyklaryň guruhundanmış. Hey nama ýazýanmyşdyk Rasulullah'a men baraýyn diýip. Peygamberimiz jogap berýänmişdik. İnne maqamaka fi Mekke'til mukarreme hayrun. Şu Mekke'de bolanyň gowy diýänmişdik. Näme? Oğrunça habarlary iýerde dur diýänmişdik. Hazrat Abbas radiyallahu anh Resulullah jana habar iýeripdir. Şu ýanky wurrunlary. Mekkeň ulaqan ertişi 3000 nefer 200 at 3000 diýe 7-siniň da zerihi donyba oğradylar Medine-i Munawwara gaşyn. İnne şolar barýala hesabyny çekip we pikirin edip edip. Gafar diýen taýfadan bir daýaw ýol bilýän adama da ejara tutup, sen şini 3 gün içeli gaýrat et, 500 kilometre ýoly, ýaqyn ýoly teýetde geçirdi, barda Hud Rasulullah'ın öz eline berdipdir. O da bolýa diýip 3 günüň içinde barıp Medine-i Munawwara'ga ýetip, Medine-i Munawwara barsa Rasulullah jan ýokmuş. ووجده بقباء فدفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الكتابة. Peygamberimiz Quba'da demişdik. Mescid-i Quba. Ohan barıp Peygamberimizin özünün mübarek eline Abbas namı iýertip eline beripdir. Ohan Peygamberimizin ýanyna okuýan varmış. Onu okudypdyr. 2 ýyl oňrynça. Näme habar diýipdir? Görse içinde bir ulaqan gürrüň ma. Rasulullah'dan ol okuýany aýdypdyr. Adamyň ýanyna aýdama diýipdir. Hiç kim eşitmellerle vururun deyipdir. Fa'ada sallallahu aleyhi ve sellem musri'an ila'l Medine'til Munawwara. Ve dakhala beyte Sa'd ibn Rabi' radiyallahu anh. Peygamberimiz basımlyk bilen öwürilipdir Medine-i Munawwaraga gaşyn. Kimin öýüne girdi gawy? Kimin öýüne girdi gawy? Barıp 2 ýyl mundan odal, 6 nefer bar musulman bolup gaýtdy. 12 nefer boldular soňra. Şolun içindäki ol qarragynyň biri Sa'd ibn Rabi' radiyallahu anhu dogurja özüniň öýüne baripdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem fil beyti ahad. Ey Sa'd, öýüňde adam barmy diýipdir. Hazreti Sa'd aýdypdyr. Ýok ya Rasulullah, öýde adam ýok, oňrynça gürrüň bolsa aýdy ber diýipdir. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abbasyň iýeren namasyny aýdypdyr. Ki Mekke-i Mükerreme ulaqan goşun menen Medine-i Munawwaraga gaşyn gelýär. Jeng meydana. Hazreti Sa'd ibn Rabi' radiyallahu anh. Allah Teala ruhun şad etsin. Ol cevap verdi Resulullah. Ya Resulallah, inni la arju en yekuna fi zalika hayrun. Hayırdır ya Resulallah deyipdir. İnşallah umid ediyen hayrımız içindedir deyipdir. Barakallah. Şeylemi, nahilli olarqa. Resulullah canın gelyen ýagdaýyny görüp, Peygamberimize ya Resulullah hayırdır deyipdir. فاستكتم صلى الله عليه وسلم سعدا الخبر. قول ağasın. Onu ey Sa'd, fakat ikimizin arasında kalmalı. Hiç kime aytmalıdır. Baş üstüne ya Resulallah. Peygamberimiz çıkıp kaydıptır.
Sa'dın ola tokda zinanası varmış. Bärik geçipdir, ey Sa'd, Resulullah näme diýdi diýipdir. Oham Sa'd aýdypdyr, oy sana näme diýipdir? Her näme aýdanda näme diýipdir? Onna Sa'd aýdypdyr, eşitdiňärsiňa Resulullah näme diýenligini diýipdir. Onna zinanası aýdypdyr, men bitin eşitdim näme diýenlerini diýipdir. Abbas nämeyi beripdir, leşkeri we goşunma Medine-i Munawwaraga şin gelýärmiş diýip hemme ýagdaýlar aýdypdyr. Oham Sa'd fastarja, inna lillahi we inna ileyhi raciun diýipdir. Sen habarlymy diýipdir. Men Resulullah öýde adam ýok diýip aýtdym diýipdir. Sen Badyr diýem agahym men diýipdir. Ba bolsaň eşitersiň diýmeýädim, ulaq asarsyň diýmeýädim diýipdir. Summa ahada yajma'u labbataha, summa kharaja ya'du biha. Ýürü berik diýipdir. Orsoğundan köýneklerini tutakana elinden tutup ýöri ýortdy Resulullah'ın ýerinden diýipdir. Bile bilen Resulullah janyň ýerinden baryp da Peýgamberimiz bir ýerde ýetipdirler. Hatta adraka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kad belahat. Zinanası haşlap durulmuşdur, ýadadır. Kepleri ýagda ýok bolup durulmuş. Haşlap barypdyrlar. Hazreti Sa'd ibn Rabi' kepleme andirdir. Ya Resulullah, inna imraati sa'alatni amma qulta. Yani sen qaydandan sonra men şidene anam menden soradı Resulullah näme aýtdy diýdi, fakatantuha men zada aýtmadym diýipdir. O hamman öýdüm maňa aýtdy sen aýdan gurjunlygy. Yani bitin eşitipdir. Ya Resulullah men badygyny bilmeýärdim şin otokda diýipdir. O ham sen de maňa aýtdyň adama aýdama diýdin. İnni bide hemme gurrunlar eşitdi fa khashitu ya Resulullah ay yadhara min zalika şey fatadunnu anni afshaytu sirraka. İnni bilad ýana diýipdir. Onuň meniň ýanynda diýipdir gurrun ýaýrata, sen menden çykdym qadipdi menden narahat bolhama ya Resulullah diýipdir. Ey bilen nagat muaddab adam. Ey bilen nagat tertipli adam. Ey bilen nagat ihlasly adam. Ey men edin harekatlaryny öz. Ha bolýa diliňe gaýym bolup goýmandyr ha gurrun. Ha seni eşitdiň, men ýokmy qadiýatim. Goý sesini çykarma, o gurrun etmändir ha. Elinden tutup ýortup gidipdir. Näme diýip, näme hökmetjek bolsaň et ikimde de diýdi. İkimiz amady, ikimiz wa diýdi. Bir wagtda soňram ola zinanalyk heleylik edipdi. Onuň meniň ýanyna gurrun aýdyp da, bu gurrunde ýaýrasa, o ham soňram menden görä ama tä düşündirýänçem Resulullah jana aýtýançem menden narahat bolagamasyn diýip şu zat fursatda menden narahat bolsa bir gerek bolar diýip Resulullah ýerinden ýortup batdyrdy. Ey betin edipli bolmaýamaýşylar. Peygamberimizden narahat bolamasyn diýip ýöre pikir amada. Elbetde şulan ediplerini aýgyn aňalmaly bolýar. Ýergen aňalmaly bolýar şulan ediplerini. Yıldızı iki bu kadar muaddep, milyarda ha yıldız çakışmancık gitbe, birbirine degmancık, dargamancık, bir tertip Allah Teala'nın buyruğundan çıkman gitbeli, şu adamlarda şolardan muaddebirrak. Ondan süreyim, Allah Teala bunlara bir dereceler de veriyor, yergen yine angalya bulan derecelerine. Ta sanaye tobegu yetfezlihu, ki haset aret felak bercahetu. Hazreti Mevlana aydiye. Ta sanaye tobegu yetfezlihu, sen bir muaddep bol, sen bir din yoluna gayret etýän bol, sen Allah Teala rızayeti ve Resulullah'ın muhabbetinden şim ihlas etýän bol, Hudaý seni ewsin. Ta sanaye tobegu yetfezlihu, Allah seni ewsin ki haset aret felak bercahetu, yedrat asman aňalsyn sen derejäňe diýipdir. Aýgün aňalsyn Hudaý sana berýän derejäge. Ey jawan musulman, kimidi mürrümi? Nahil gayratın wa Resulullah'ın muhabbetinden çüreyim. Näme bernamamyz bar? Peygamberimizin ýolundan çüreyim. Men zarif nokta, zarif ýerde dagy bir beter muhim zatda diýjek dadaşyndan ödämide. Peygamberimiz narahat bolamasyn diýip edibini ýagnapdy. Ondan çüreyim dünýede de, kıyamatda da Resulullah janyň ýoldaşy adamlar da biler. Gününün merde adamlar da. Bi her hal Peygamberimiz de aýdypdyr, "Halli sabilaha." Şikal ýok diýipdir. Ey dilingde gaýym bolum diýipdir. Bolar diýipdir, goýberelin diýipdir. İşiňiz bilen boluberin, adamyň ýanyna aýtmaň diýipdir. Mekke-i Mukarremäň goşuny Medine-i Munawwaraň golaýyna gelipdir. Seşemme, çarşemme bolup barýa, bayram aýda awwerräplerini Mekkeň kafirň goşulary ýetip gelýär Medine-i Munawwaraga. Hatta iqtaraba min al-Madinati al-Munawwara. Oham Resulullah jan Hubab diýen sahabalarynyň birini iyi beripdir. Bar gör şolaň sany mizennetini gaw billipdir. Oham da gitmäke tapşyrypdyr.
öwürlip gelende la tuhbirni beyne ahadin minel muslimin illa en tara qillah. Öwürlip gelende qygyryp da aýdama diýipdir. Ýanymda 3 nefer bolsa aýsaň aýt, men kän märeken içinde bolsam gelende habar aýtma, ogrinçäçik aýtmaga diýipdir. Yet diýipdir. Hazreti Hubab radıyallahu anh barip görüpdir, o ham öwürlip Resulullah janyň ýanyna gelipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "San näçe nefer?" diýipdir. Dagyk mizinne wurtdyr o da. "Ya Resulallah, men bilişimden sana işimden mizinne wurdum 3000 nefer" diýip, şondan kän bolsa kän ya az, hey ora 3100, 2900 şu hatdadır diýipdir. Ol Abbas sanamy berende 3000 diýdi da. İçinde 3000 dağı diye var, 200 dağı atba diýipdir. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr, "Hel ra'ayta du'unan?" Zinany da bardy içinde diýipdir. Onna Hawwa zinany da bardy diýipdir. Zinanyň eline tebil bardy, dümmek bardy, laňyry da bardy diýipdir. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr, "Aradna ay yuharridnal qawma." Olaň maksady laňyra urup goşu okyp, şu öýleriniň adamslaryny we öz obasyna kafirleri gyzdyrjak bolup laňyra kakyp goşu okyp, "Daýaw duruň, bir gaýrat bolmaň" diýip şonu okuyýarlar diýipdir. La tezkur min şe'nihim harfen, bir neferin ýanyna zat agzama diýipdir. Inni goşun ýerak geldi, goşun Medine-i Münewwereň gapdalyna gelişdi. Inni çynygyp barýar jeň meýdany. Resulullah awwelke denişine boldy. Hiç kimin ýanyna zat agzama diýdi, aham doga etmäni durupdyr. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allahümme bika aculu ve bika asulu. Hudaý bize kafidir, işimi Hudaýa tapşyrýarnydyr. Hudaýa, sen kömegiň menen difa ederni ularny duraryn we sen kömegiň menen gowja doflaryny içine diýipdir. Häzir sahabalaryna näme maslahat diýmäke? Häzir sahabalar bilen meşwere etmäke? Häzir jeň meýdanyna çörüňeşmäke? Bizlerden çürüýüm ders. Her iş, her muşkil başa düşdi diými? Häzir doktora barmaka, häzir barjak ýerine barmaka, häzir sebebiň uğruna düşmäke, ädil beýik Allahyny çagyrmak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir. Hudaýa işim tapşyrdy. Allahümme bika aculu ve bika asulu. Hudaýa sen kömegiň menen ýollaryna durarym we sen kömegiň menen gowja doflaryny içine diýipdir. Allah Taalaň gafsyna hiç wagt ýapylmaýan gafy. Giýjewini fark etmeýän gafy. Kafir musulman çaresi ýok, barmaly gafsy. Her bir mahluk çaresi ýok, barmaly gafsy. Musulman şu dünýede barýan gafsy. Kafir çare tapmany barmajak bolup ahir cehennemiň içine barıp Rabbana diýip gyrýan gafsy. Erkim ol gafa, beýik Allahyň gafsyna giýrende gününýän gafsy. Hudaýyň gafsyna barmak ar bilýän adam zelil bolup gaçýan gafsy. Allah Taalaň dergasyna ýalbarmany durupdyr. Ve şa'al habar fil Medinetil Münewwere. Perşembe da bolupdyr. Cuma, şemme de jeň meýdany boljak. Medine-i Münewwere'ge gowja habar ýaýrapdyr. Ki kafirler ograpdyr, ýöne Resulullah häzir näme maslahat berjegi belli däl. Ve tajahhazal jemi'u lil qital. Bütün musulmanlar eýlam amadegi ýetipdirler. Hemişe ýanlaryna ýarag bolup, akşam yatallarına, hatta namaz okuyup tuğalada ýanlaryna ýarag goýup, kılıçlary, ilatlary, şemşirlerini ýanyna goýup, amada bolup, yatıp amada bolupdyrlar. Cuma gece, ertesi Cuma, şu gecesi kafirlarda Uhud dağın döwreginde Medine-i Münewwereň gaýra tarafından ýaxşy gelip gonupdyrlar. Ohan Peygamberimiz 50 däne jawan daýaw sahabany şolaň taraplaryndan Muhammed ibn Selme diýen jawan sahabany şolaň farman desedip, giýje gaýrat edin, daň atýança Medine-i Münewwereň daşyndan aýlandan durun diýipdir. Ohan Hazreti Sa'd ibn Muaz, Sa'd ibn Rabi', Sa'd ibn Ubadah we bir neçe jawan sahabalarda Resulullah'ın mescidinin gafsynyň agzynda ýatypdyrlar. Bir wagt giýje jeň bolamasyn diýip. We ta daň atyp erti Cuma gün erti bilen bolupdyr. Peygamberimiz bütün habarlar elinde bolupdyr. Inni jeň meýdanyň ýyşy gelýär. Jeň meýdan ýakynlap gelýär. Resulullah jan inni meşwereti ortaga gaplardyr. Ve şawarahum sallallahu aleyhi ve sellem fil baqa fil Medinetil Münewwere aw il khuruj li mulaqatil müşrikin. Peygamberimiz sahabalaryna aýdypdyr, ey sahabalarym diýipdir. Men nazarma Medine'de galaýlyň çykmaýlyň diýipdir. Medineň özi ulkan gala diýipdir. İçine giýsele rahatçyk şolar basyp bilýäs diýipdir. Inni özüňiz näme maslahat berýäňiz? Bizim iki ýolumyz bar. Ya Medine-i Münewwereň içinde galaýlyň, goý kafirler giýsin içerik,
Ýok-da çykylyň jeň meýdana gaşyn diýipdir. Nazar vermek azat diýipdir. Her kim maslahaty nazar bolsa aýsyn diýipdir. Turandan İbn Selul diýen munafyk turup keplemäge durupdyr. Ol geçen heftelerde gurrun geçenler. Aňyrda munafyk, bihaya, gaýda bir cesur bir kafirdi. Musulman sarap, yalandan içi kafirdaşyndan musulman, sahabalaryň arasynda ne bolup dagy bir Resulullahdyr men gadryny bilin diýen şik bolup wagt-wagtda şey diýenmişdi. Oturandan ýokary galyp aýdypdyr: "Ya Resulullah, termil mar'atu was-sabi min fawqi as-sayasi." Jengden bidar bolup, yalandan Resulullah bilen nazar bir sırap, jenge gitmeden korkup ölermi kadip, Medine'de galanma gow diýipdir. Denana oğlan şoklar Medine'de tamlaň üstünde daş berlerle, bizde hiyabana çıkıp jeng meydan bolar da diýipdir. Şeyse gow bolar ya Resulullah, men şin maslahat bilýän, başgalar da şin maslahat bilse gow bolar diýipdir. Oý görünüp duran akıllaşy diýipdir. Aham Peygamberimiz başga sahabalaryna sizde nazar berin diýipdir. Medine-i Munawwaraň jawan sahabalary Mekke-i Mukarremeden gelen Hazreti Hamza ýanykla keplemäne durupdyrlar. Kimler? Medine-i Munawwarada bir sahabalary ki Bedir jenginde ýokdylar. Olar çykasy gelýän bolmaly. Bir keplemäne durupdyr. Ya Resulallah, inna nakhsha an yadhunna aduwuna anna karihna al-khuruj jubnan. Çykylyň gaşaryk diýipdir. Baraýlyň öwlerinden diýipdir. Bidir şuna galsak, öwle bize akly gelýär diýipdir. Olar Mekke'ye barıp korktular, çıkmadılar. Medine'de bu kunu qallı diýdirmäýli özümi de diýipdir. Çykylyň ya Resulallah diýipdir. Ola şo gurruna tafarly bizden çyryň diýipdir. Soňram da hemişe jüretli bolarlar, purru bolarlar diýipdir. Aham otadan başga bir sahabalar ýertiripdir. Ya Resulallah, nahnu wallahi beyne ihdal husnayayn. İki ýolumyz bar biziň diýipdir. Çyksak gow diýipdir. Barsak belli diýipdir. Ya şehit bolar, bila isteýän zadymyz. Ya piruz bolar, bir de isteýän zadymyz diýipdir. Wallahi ya Resulallah, la nubali ayyuhuma kana. Allah bilen ant bolsun, bize hiç gaýt fark etmeýär diýipdir. Şehit bolsak da bize gowy, piruz bolsak da bize gowy. Teppe desem bizlerden çyryň diýipdir. Ondan çyryň çykyly ya Resulallah diýipdir. Yine bir kepläpdir. Ya Resulallah, eşhedü enni minel qatla. Ya Resulallah, men şu mahallan şahadet berýän, men çykasym gelýär, şehit bolajagym da bilýän diýipdir. Umyt etýän jennete barjagym diýipdir. Jennete giräýinler bizde diýipdir. Bedir jenginde bagat beşte girenler var diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr, näme kep bilen beter umydyn kanten jennete barmaga diýipdir. Onda o sahaba jogap berdiler, ya Resulallah, Allah'ını gowy görýän, Resulullah'ny gowy görýän, o jeng meýdana baryp gaçmajagym bilýän diýipdir. Özüň aýtmadyňmy? Allah Taala mehabbetiň bolsa, Resulullah mehabbetiň bolsa, jeng meýdandan gaçmasaň jennete umydwar bolamal diýip. Peygamberimiz aýdypdyr, sadaqda, dogry aýtýan, sen şolardan diýipdir. Şu mahal aýdyşyňda dogry diýipdir. Özüňde şehit de bolarsyň, jennete de bararsyň diýipdir. Şo jengde şehit de bolýardy, jennete de barýardy. Bir de çykylydy. Häzir fakat nazar alypdy sahabalaryna. Dördüncü kepläpdir, ya Resulallah, la uhibbu an terji'a Quraysh ila qawmiha feyaquluna hasarna Muhammeden fi sayasi Yathrib. Çykyly daşaryk ya Resulallah diýipdir. Bular barıp Mekke'ye bararlar, aham gürlemäne durarlar. Muhammed'i muhasir etdik diýip. Muhammed'in sahabalaryny muhasir etdik diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Kiçiklik bolýar diýipdir. Ya Resulallah, قد كنا في الجاهلية والعرب يأتوننا ولا يطمعون بهذا منا. Medine للصحابة هذا. يا رسول الله, sen gelmäken şejerek başga ýurdun Araplary biz bilen jeňetmäne gelerdiler. Şonda Medine'ni muhasara edip de Medine'nin adamlaryny basarsyp sen gelmäken tamas ýokdy şolaň diýipdir. Indi sen gelin, sen biziň aramyzda bir ýerek barjagymyzy bilip, ölümüzi ýerek düşýümüzi bilip, indi da bize gaty diýip Medine'de kun kalmagymyza diýipdir. Çykyly ya Resulallah diýipdir. Sen gelmäken jahiliyet zamanına başga ýurdun Araplary gelip şejerek zor edip bilmerdiler bize diýipdir. Qad arafna masirana la nahsur anfusana fi buyutina. Inni ýerek barjagymyzy bilip sen we aramyzda. Qad ayyadana Allahu Taala bika. Hudaý seni biziň aramyzda iýberdi. Çykyly ya Resulallah diýipdir. Peygamberimiz de keplemäni nazar alypdy. Ahyrky nazar beren kim bolsa gowy? Hazreti Haysama. Ol Bedir jenginde ogly wadi, ogly bilen bile gorda keşi edipdiler. Oglynyň orasy çykypdy, ogly jeng meýdana gidipdi, ogly da şehit bolupdy. Ogly gitjek bolanda jan ogly men gidaýyn diýipdi.
O da ya abati law kana gayral cenneti faaltu dipti. Ey atam cennete aşin bariyan. Eger cennetten başka yana varsa sen iyi verirdim dedi. Şon gadesi keplemana duruptur. Hazreti Haysona radıyallahu anh. Olay diptir ya Resulallah. İnne Kureyşen mekaset havlen tecma'ul cumu'a. Şu kafirler bir yıl ver zahmet çıkıp böyle özünün koşununu yığınadılar. Kan adamları uyuşurdiler. Kan mal uyuşurdiler. Kan zahmet çektiler. Hatta Mekke'nin gövruğundaki kafirler de yığınadılar. Thumma ca'una hatta nazalu bisahatina. Zorlarına dayanıp gelip bizim yurdumuza kondular. İnhe Medine'nin taşına dola. Feyahsurunana fi buyutina ma'a ma qad sana'u ma'a hurusina. Bizim ikillerimizi şimdi hal dargattılar deyiptir. Tamam diyeleri bilen atları bilen deyiptir. Bizi muhasere edip durlar. Biz beceri bokunup durmamız. Şunun içinde Medine'de durmamız. Bolmaya çıkmak qav deyiptir. Qad kuntu harisan ala şehade. Ya Resulallah. Men ozul ceng Bedir'de var şehit bolasım geliyadi deyiptir. Oham en sahamtu ma'a ibni. Faharaca sahmu ibni. Faruzika lahu şehade. Bedir'de bay gidecektim, oğluma yalvardım deyiptir. Emme oğlumun payı çıktı, oğlumun qorresi çıktı, men qalım oğlum gitti ve şehit de oldu deyiptir. Ola asın iyidine. Ya Resulallah, qad ra'aytu ibni el-bariha. Bütün akşam oğlumu dişimde gördüm deyiptir. Bedir cenginde şehit olan oğlunu. Qad ra'aytu ibni el-bariha. Xud bütün akşam cımğa gecede şehit olan oğlumu dişimde gördüm. Fi ahsani sura yassahu fi thimaril cenneti ve enhariha. Cennetin meyvelerinin arasında yaplarının arasında gülüp gitme deyiptir. O hem ben bizim ödep aytti. İlhaq bina turafiquna fil cennet. Ey dedi gelmeyen mi men yanıma yoldaş olmağa dedi. Gel basım rahat dedi. Qad vallahi ya Resulallah asbahtu mushtaqan li murafaqatihi. Yüreğim küysep alıp barıya gidasım geliyor oğlumun yanına deyiptir. Cennete varasım geliyor deyiptir. Ey bunun imanları ne ahilli adamları? Bunun ne kadar imanı yoğurluptırlar. Bunlar ne kadar kalplarını etine kanına Allah Teala'nın ayetleyen kepleri ornattı. Ey men aydıp durum kefini o edem. Ey ne mi deyip şuna tarih ayıp etmeye. Şu zamanın adamsı olsa hem ekşi değerleyip ayıp ederdiler şulara. Bunlar zindagi bilmeyen adamlar sansıkçılar deyip ayıp ederdiler. Bunlar zindaginin lezzetinden haberi yok deyip bir haberi ederdiler. Ama tarih min bey deyip ayıtmaya ki. 1400 yıl veri dünya boyunca iftiharlarını tanıyalım. Bilen akıllan çaşıptır ki demeyelim. Çaşıptır Allah'ın ışkınna. Resulullah'ın ışkınna. Cennetin ışkınna. Haramzadın ışkınna çaşıp veren görünme dilene. Dünyanın ışkınna çaşıp veren, oğlun uşağını ep verip, oğlun uşağının işi yok, zindagisi veren işi yok, yığınasa olacak malını şuna görünme dilene. Ama bu adamla görünme. Ya Resulullah oğlum Bedir'de şehit oldu. Bedir'de ne vakit geçti? Bir yıl vakit geçti. Gidasım geliyor deyiptir. Qad kaburat sinni ve raqqa azmi ve ahbabtu liqa'a rabbi. Ya Resulullah qarrib bariyan deyiptir. Düşün müslimni öl qalamdır şehit bolayın deyiptir. Qad kaburat sinni ve raqqa azmi sünkleme uşab bariya deyiptir. Aydın kefini özdemsin. Yaşım ulallı ve raqqa azmi sünkleme unik bariya deyiptir. Sünkleme zidlep bariya deyiptir. Qad ahbabtu liqa'a rabbi. Gidesim geliyor şu dünyadan. Allah satışıltım geliyor deyiptir. Fed'u Allah Teala ya Resulallah en yerzukani eş-şehade. Hem çıkaylı deyiptir, hem dua etmen de şehit bolhayınla deyiptir. Ve murafaqate sa'din fil cennet. Oğluma da yoldaş olayın cennette deyiptir. Resulullah canına dua ediptir, şehit de bolya, cennete de var ya, oğluna da yoldaş bolya. O duruşunda da şehit bolya öyle. Ey bunlar nahilli imanlı adamlar. Ey bunlar nahat mehirde adamlar. İnsafen vicdanın aygun anlayan nedir mayşılan dağıyal imanlarına saman üffedende tozu veriyor. Dağı üflep tutup olur mu? Dağı suyuşurup olur mu? Dağı entek mentek tufan menen kıyımlı yer mi? Kıyımlamıyor. Bunlar dağı yani imanına kaim adamlarmıştık. Onun bunun üflemesiyle füyüşmeyenmiştik. Onun bunun üflemesiyle tozu yemeyenmiştik. Onun bunun üflemesiyle yok bul uçup gitmeyenmiştik. Yiyerek düştüm şavartın diye. Ondan çürüyüm. Bir ilmimizin arasında rüyayı yanık. İmme hakikat olarla gurrun ettik. Kur'an-ı Kerim'de 200 yerden kan yerde cennetin beheştin gurrunu var.
Kur'an-ı Kerim, öyümüzdeki Allah'ın kelamı var Kur'an-ı Kerim. Şoň içinde 200 yerden kän yerde beştim gurruna var. Hakikatin de hakikati. Allah Teala tamam nazı nimetini dökünüyor. Allah Teala tamam rahmetini dökünüyor. Şoňa sana bilen imanları varmıştı. Âmentu billah ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir. Allah'a iman, periştelere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman ve kıyamet, cennet ve cehenneme iman. Lab canı bilen şoňa, itiqany sünkü yüreği bilen canı bilen imanları varmıştı. Ve maksatlarına diyetipdir. Resulullah canına dua edipdir. Cengi Uhud'da da däde şehit bolup cenneti bolýar. Jymgyň erti bilen tä jymgy namazyň wagtyna çeli şijirek gurrunlar maslahatlaryny almak bolupdyr. Oham jymgy namazyň wagty bolanna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen jymgy namaz okypdyr Medine-i Münewwere öz mescidinde. Ve sahabalar hemmeti üýüşip gözleşipdir Resulullah näme hukm ederini diýip. فوعظهم وأمرهم بالجد والاجتهاد. Oham cuma namazın hutbasında sahabalarına vaazı nasihat edip sahabalarına zahmet çekmeli, daya durmalı, bilin kuşamalı deyip buyurun veripdir. Ve akhbarahum enne lehumun nasra ma sabaru ve emarahum bittehayyu lil'aduvi lişşuhus ila aduvihim. Ey sahabalarım, teyyarlanın, daşaryk çıkaylayın deyipdir. Yani Peygamberimiz özü galjakdan ne? Gördü sahabaları çıkmağa heves elam etti. Ey sahabalarım çıkaylayın onu dedi. İnne hükmünü kesti Resulullah can. Çıkmalı deyipdir, teyyarlık görün deyipdir. Oham sahabalar hoş bolupdyrlar. Begenipdirler. Medine-i Münewwereň daşyna çıkıp Huda için İslam tarakki bolsun deyip dine arka bolayl deyip İslam ve Müslim korkak diýdirmäli çıkaylyň diýip hoş bolupdyrlar. Oham hemmeti teýýarlanypdyr. İkindi namazyň wagty girenni awwal wagtyndan giýja goýmany Peygamberimiz şo gün ikindini basym okypdyr. İkindini okuyakana fedakhala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beytehu ve ma'ahu sahibah Ebu Bekr as-Siddiq ve Ömer el-Faruq radıyallahu anhuma. Cuma namazda Peygamberimiz elam etti çıkaylyň diýip ikindini okuyup bolup Peygamberimiz özüniň mübarek otagyna öýüne giripdir. Bu Hazreti Ebu Bekr as-Siddiq ve Ömer el-Faruq radıyallahu anhuma bilerdi yahandan giripdirler. Aham fa'ammamahu ve albasahu. Aham Hazreti Siddiq bilen Hazreti Faruq Resulullah janyň mübarek selletini oraşyp mübarek evin maşlaryny giydiripdirler. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zerihi doğanını gayiptir. Cenk meydanına çıkmadan çüreyim. Mübarek bilini kılıcına sallap, kılıcına dakınıp, teyyar olup daşaryk çıkıptır. Daşaryk çıkmaka, otoğunnaka sahabalar tamam minberinin yanına saf tutup durupdırlar, sep tutup durupdırlar. Mübarek otoğu bilen minberinin arasına sep tutup sahabalar hümmer teyyar olup hemmeti yarak şaylar amada cenk meydanına çıkıvermeli teyyar olup duranmışlar. Oham Peygamberimiz otoğunda hemme dadi geyivli Ebu Bekr as-Siddiq bilen Ömer Faruq mübarek selletine çeli oraşıp giydiripdirler. Oham Peygamberimiz otoktan çıkmaka Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh sahabaların aralarını keplemäge durupdyr. Gowgulagasyn. Ey Resulullah'ın sahabaları deyipdir. Kultum li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ma kultum ve istakrahtum ala'l khuruci vel emru yenzilu aleyhi mine's sema faruddu'l emra ileyhi fema emarakum fef'aluhu. Ey sahabalar deyipdir. Peygamberimiz galmaga heves etýärdi. Biz qyzyp barşymyza çıkaylyň diýdik. Peygamberimizin hükmüni tutmady qabil deyipdir. Peygamberimize hüküm asmandan gelýär. Bizdir çıkaylyň özümize korkak diýdirmäýin diýip Peygamberimizin hükmüni goýady qabil diýipdir. Biz şumahal Peygamberimiz otokdan çıkmaka bir adam ýebereyli. Ay ya Resulullah, biz beren nazarymyzy, beren maslahatymyzy pes alýar, ýygyna alýar. Özüň näme etseň biz sana bolýar diýjek diýip aýdaýlyň diýipdir. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. O kim şemli bir kef aýtmaga? Kim aýtmaly Resulullah'a? Oham üýşüp aýdapdyrlar. Hazreti Hamza sen aýt diýipdirler.
Resulullah'ın ağası da. Ey Hamza, sen ayt, biz sahabalar hemmemiz narahat. Berin maslahatımıza, özün näme kessen kes, Medine'de kalmalı bolsa kal eýleň, gitmeli bolsa gideýleň. Bizim maslahatımız yok aslan dep ayt diýipdirler. Oňa çeli, إذ خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قد لبس لأمته وتقلد السيف فندموا على جميعا على ما صنعوا شيء قرنا تقالا إذا حمزان إيفر ملول تقالا في خمرمز مبارك زره دون نجيب مبارك سلة نجيب بيلنا نقلزنا صلاب قلزنا دقنب بشريك تخبر بلر همس نارحت بولترلا كي رسول الله جاني وهدار دنيانا bir qissab evin maşın giydirip yürüyün diyen yalı olupdur. Oham Hazreti Hamza Esadullah radıyallahu anh yurak şişip keplemeye durupdur. Ya Resulallah, ya Nebiyallah, innel kavme telâvemu fekalu emruna li emrike teba. Ya Resulallah, biz himmemiz narahat verin nazarımıza. Biri kayışıp duz, biri melamet etişip duz. Ahbirnâmi Resulullah özümüz hükmettik. Sen näme hükmetsen, ay qalmak maslahat bolsa qalaýly ya Resulallah. Biz beter ilerladyk taşryk çykmany höwet edip, saňa dady hüküm kesen ýaly boladyk biz diýipdir Hazreti Hamza. Peýgamberimiz zerehi doğan geýigli, mubarak kılıcı sallagly, mubarak kılıcı gapdalynamışdy. Resulullah jan haýramany durupdyr, aýdypdyr. Ma yenbaghi li nebiyyin iza labisa la'matahu an yad'aha hatta yuqatil. Kaza fi s-sirah li ibn Hisham. Aham Resulullah aýdypdyr. Peýgamber adama gelişmeli diýipdir. Peýgamber adama yaraşygly däldir. Jeň meýdanynyň egin maşyny geyip, inni gorkak ýanak bolup ýene jeň egin maşyny çykartyn diýipdir. Oguraýlyň ta Allah näme hökmet ýa göreýliň diýipdir. Çykyn daşar diýipdir. Ma yenbaghi li nebiyyin iza labisa la'matahu an yad'aha hatta yuqatil. Bir peýgamber adam bolup, jeň egin maşyny geyip, inni aýyo bolýar onda diýip ýene çykaryp goýsun, gelişmeli bir zat diýipdir. Bana da gelişen hak ve tamam peygamberlere de gelişen hak deyiptir Resulullah. İnne çıkmallan da şeriyet deyiptir. Ey Resulullah, gurruna ha. Ey mümin Müslümanlar. Muhammed Habibullah'ın gurruna ha sallallahu aleyhi ve sellem. Habibu Rabbil aleminin gurruna. Gayratını öyle. Himmetini öyle. Bilin kuşayışını öyle. Gurrun bir miktar pul sadaka vermek değil ha. Gurrun bir miktar vaktini geçirmek değil ha. Bir gayrat canını orta aklamalı ha. Bir gayrat yancı Hafsa bilen izdivac etti. On ev yanı Hidreti Ayşe bilen izdivac etti. Bir gayrat can ölümün sınırını yaptıran da hata. Sahabeleri çıkmalı oluptu. Yancı Hidreti Ali Murtada bilen Hidreti Fatıma izdivac etti ha. Hidreti Ali de adı çıkıp gitmeli ha. Şayet ölsün körü könü. Şayet şehit bolsun ha. Elbette ulukon gayrat değil mi işi? Elbette himmet değil mi işi? Beter himmet yok orada değil mi? Ey cavan dost, ey mümin Müslüman, gayratımız yirede. Aya gayratımız fakat yemek içmek yatmağa bağlı mı? Ya dinimizin içinde bir ağır gayratımız var mı? Şu zamanla dahi tamam zemineler amada. Anacık birce cavan oğlan gayrat esti, ne kadar dini eval kitip biliyor. Birce adam ne kadar eval kitip biliyor dini. Anacık gayratı bilin. Gece uykusunu bölüp vermeliler, oğlun şoğundan kalıp vermeliler, çay suyundan kalıp vermeliler, subhanasından, naharından, şamından kalıp vermeliler, bağırından kalıp vermeliler, doğun arnaşına katnaşmadan kalıp vermeliler. Bir adacık yüreğine gayratın alanını da dinini eval gidiyor. Aya şu cal gayratı biz etmeliler mi? Bizim ulgumuzda Resulullah. Biz son iyiliğine düşmeliler mi? Biz Allahümme salli ala Muhammed diye asakin. Biz eşhedü enne Muhammed Resulullah diyez ki inhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkaylayın deyiptir. Gelişmeli deyiptir. Peygamber adam cenk meydanının evin maşını giymeli, yine koyup gitmeli, çıkarmalı, almalı. Bolmaz deyiptir, çıkaylayın deyiptir. İkinni okulli cımga uni. Çıkmalı olan nabur gurrun oluptur. Hazreti Amr ibn el-Cemuh el-A'rac radıyallahu anh كان يقول رضي الله عنه بعد بدر
أنتم منعتموني من الجنة والله إن بقيت لأدخلن الجنة. حضرة عمرو بن الجموح رضي الله عنه إن دين دغا إك أيغ بتر قيشق يريون paytıqlap, patanaqlap yürüyen sahabaların biriymiş. 4 oğlu varmıştık, Şiriyalı. 4'ü de cavan Müslümanmış. 4'ü de Bedir cenginine şirket edenmiştik. 4'ü de hemiş Resulullah'ın yanındamıştık ceng meydanında. Bedir cenginine ne önce oğullarının eli bilen Müslüman olupdur. Yani Hazreti Amr ibn el-Cemuh bir iki ayağda kıyışık paytıqlap yürüyen sahaba 4 oğlu evvel Müslüman olupdur. Atadan dədeden evunca. O ham bile dädelerinin Müslüman olmağına sebep bolupdurlar. Beherhal. Bedir cenginine oğulları etmeni dädelerini koyup gidipdirler. Däde sen yaran ak deyip. Sen yortup bilen ak, kaçıp bilecek değil, tofulup bilecek değil. O ham Bedir cenginine bir neçe sahabalar şehit bolup cennete vararlarını eşitenden son zol oğullarını vakt aytyanmıştık. Hey oğullarım siz men cennetten alqarlığınız deyip. Men çıkacaktım diyanmıştık. Wallahi la in baqitu la adkhulannal cennet. İnni bir evde cennet olsa men çıkarına cennete de girerim diyanmış. O ham Uhud cengi olanna فأراد أن يخرج إلى أحد فمنعه بنوه. Uhud urşunna da Uhud çıkmalığında da oğulları yine men evine geçipdirler. Däde sen qal deyipdirler. O ham aydıpdirler oğulları ente raculun a'raj ve la harac aleyka ve kad zahaba banuka ma'an nabiyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Can däde sen 4 oğlun çıkıptı. Sen uzrunma. Sen boynuna lazım değil qalsana deyipdirler. Hazreti Amr ibn el-Cemuh näme deyipdir? Ey Müslüman, ey mümin, bah يذهبون إلى الجنة وأنا أجلس أين أيدم كفشة بخ يذهبون إلى الجنة وأنا أجلس بهذه بتروغلlarına sahabeler cennete karşın çıkıp gitmeli men öyle oturmalıdır bolamaz mı da deyipdir. Bak يذهبون إلى الجنة وأنا أجلس. Tamam sahabeler çıkıp gitmeli cennete karşın men öyle ayağım paytağım ma deyip kalmalıdır olmaz deyipdir. قالت امرأته Amr ibn el-Cemuh'un denanası näme diye turaqana cin zatlarını alaqana qafağaşin oğrudu ve dua etti. Allahümme la terudduni ila ahli khizyan. Hudaya cin meydana qaşin şu uzrum menen çıkıp bariyan zada yaramani Resulullah da bana öwril izin edip xit bolup öyme da öwrilmeyin ey bar Hudaya dip dua edip çıktı deyipdir. Allahümme la terudduni ila ahli khizyan. Hudaya xit bolup öyme öwrilamayın deyip şu duanı başartamdan öwürlerin gelerin inşallah da yok dururun inşallah ölmeyecek bolurun inşallah bugürünler yok. Hudaya xit bolup öyme gelamayın deyip dua edip oğrudu diye. Hey oğullarda kaptandan atılışıp var yemişti. Hey däde sen qalsana. Hey däde sen işin yok. Hey däde ödümüz bağda. Şeyt gurrun etip barışlarına Resulullah canın yanına gelipdirler. Aham ol sahabe keplemeye durupdur. Ya Resulallah inne beniye yuridun en yahbasuni anil huruci ma'aka. Wallah inni le arju en ata'a bi arceti hadih el cennet. Ya Resulallah men sen menen ceng meydana qaşın çıkasım geliyor. 4 oğlum 4'ü de men çıkarmacak bolýarlar. Allah bilen ant bolsun. İki ayağımın paytıqlığı bilen patanaqlap cennete girmeni höwes etýän şehit bolasım gelýär diýipdir. Resulullah can näme hükmetse gawy. Dur seçer Resulullah. فقال صلى الله عليه وسلم أما أنت فقد عذرك الله تعالى فلا جهاد عليك. وقال لبنيه لا عليكم أن تمنعوه لعل الله تعالى يرزقه الشهادة. رسول الله جان حكمة بتر حضرة عمرو بن الجموح سما أذرما جهاد etmek boynuna lazım değil. Ceng meydanına zarur muğa gitmesen de kıyamette yakan tutulmaya deyiptir. Bunun hükmü beylek bolly. Oğullarına da aydıptır. Siz de dädinizin evine geçmeyin deyiptir. Oy hevesi sigdasın deyiptir. Belki şehit bolup gün cennete girsin deyiptir. Boynuna lazım değil. Oğullarına da aydıptır siz de evine geçmeyin deyiptir. Hazreti Ömer radıyallahu anh aydiye ceng meydanında men ulu gaygym Amr ibn Cemuh dedi. Lem yekun li hammun gayruhu
Ulaqan qaýgym şo boldy maňa diýe. Şinäme ýagdaý bilen ewe tüýşer, näme ýagdaý bilen gaçmaly bolsa, näme ýagdaý bilen ewe gitmeli bolsa diýip. Muhammed Rasulullah jan şey diýenne, ýanky Amr ibn Jamuh hoş bolup, kıbla waqyp dua edipdir. Allahumma la tarudduni ila ahli khaiban. Öýünden çykyp baryaqa eden duasyny inni kıbla waqyp Rasulullah jandan ijazany alansaň dua edipdir. Hudaýa hudawanda. Men şu içime cennete gireyin, hit bol öýme öwürlik gelmäýin dipdir. Afete inder hava o şehbetast, verneyinca şerbeten der şerbetast. Afete inder hava o şehbetast, verneyinca şerbeten der şerbetast. Beyk Allah'ın dergasynyň afeti, adam günah yerden güljek bolup, haram yerden iyijek bolup, haram yerden içjek bolup, haram yerden yatjak bolup, Hudaýyň gafsyna gelip bilen ak diýipdir. Ýoksa Hudaýyň gafsyna gelse, şerbet üstüne şerbeti içip ganyp doýmany galjak ki, heyf boş galdy diýipdir. Afeti inder hava o şehbetast, verneyinca şerbeten der şerbetast. Şerbeten der şerbetin içindeki bila. Ey mümin Müslüman dogalla, ey jawan dostlar, kan üstünde durmayın. Ýöne bir 3-4 dagyga bir ders alaýyn. Awwalana şu bizim zamanymyz pikirleň, meşguliyatlaň köpelip de bütün insanlaryň galbyndan aramış aýrylan zamany. Erhili, ene ata, oğulgy, dostlar aradan mehabbet aýrylan zamany. Her kim birini gowwarýa, yalandan gowwarýa, bir garaz bilen gowwarýa. Hudaý üçin gowwarmak ýok, galypdyr, tamam bolupdyr. In gowwarýan diýip aglap tu bir garazyndan çüreyim, malyndan çüreyim, gelişiginden çüreyim, makamyndan çüreyim, ya her zadyndan çüreyim boldy. Bizim zamanymyz mehabbet diýen zat wujuddan aýrylan zamany. Mal üçin, dünýä üçin, pul üçin, öý üçin, bir garşy yer üçin kan dökülmege razy bolmayan zamany. Bereketler öýden aýrylan zamany. Hudaý üçinlik öýüň içinden aýrylan zamany. Geceler Hudaý üçin halys aglap dua edilmekden aýrylan zamany. Öýleň içinden manewiýet, halys Allah menden razy bolsun diýip ibadat aýrylan zamany. Aya şu zamanyň içinde şu mert bolup geçen ewliýalar, şu mert bolup geçen Hudaý adamlaryň ýaşaýyşyndan başlada bizim kalplamada, bizim ruhlamada kudreti imanımızı arttırıp, bizim kalplamada mehabbet, bizim kalplamada bereket, bizim kalplamada rahatlık başka da berip bilermeyi. Şundan şu zamanda lazım değilmeyi şulan gurrunları. Şundan heyf değilmeyi şu zamanına, şu darganak zamanına, tamam insanlar iztirapı ve streste yaşayan zamanına, insanın ruhunu açıyan mird adamların gurrunun eşitmeyen geçen adamlar, şundan heyf değilmeyi şulara. Şundan lazım değilmeyi şulan gurrunları. Şulan gurrunları galypdyr. Şulan gurrunları däm insana keyifçilik berip, adam eşitenden dagdy zindygisinden lezzet alýar. Bular yerde yaşamaýanmyşdyk ki, bular bulutlaryň arasynda yaşaýanmyşdyk. Bir kuşlar daýdyň, bular ýaxşy bilipdirler, düşünipdirler. Hudaý Taalaň rizaýatyny tapmak dünýä ahir saadet digini. Bular yere ýabyşmanyrlar. Bular ebirleň arasynda, bulutlaryň arasynda ýaşaýanmyşdykler. Haram iş etmeýänmişdikler. Hey asmana uçup gidýänmişdikler. Hey şehit boljak diýen nämeden çüreyim? Ey jawan dost, düşün şu wurdyňa. Hey şehit boljak diýen nämeden çüreyim? Şon insan be har hal bir güne ruhu gitmeli. Maňa gurrun ýok. Goý jihad edip duqam. Goý Hudaýyň dinini ewal barýaqam. Goý janymy orta oklap duqam. Goý kafir ýoluň urundan aýryp duqam janym çyksyn diýenmişdiklerde. Bir her hala çıkmalı şu bir gün. Oy çıkanla da ahir Hudaýyň hoş yeri o da cihadyň içinde çıksın diýenmişdikler. Yer qadama tast, şomardan goro. Bir amelet nist, şu sa'di bin al. Şolon qiyal ayağımız barma ýürümäge. Şolon qiyal gudratymyz barma amal etmäge. Yer qadama tast, şomardan goro. Ey jawan. Ayagyň bawa git şolon qiyal ewesiş. Ýokmy? Ýene bir ýol aýdyň. Wer amelet nist, şu sa'di bin al. Olon qiyaly başarmaýanmy? Elbetde başarmaýas. Agallam dua etdi gal. Dili Allah'dan. Agallam dua bir galsyn ahim. Wer amelet nist, şu sa'di bin al. Agly dua et. Hudaýa men imanyň içinde janym çykdyn. Hatta gylşyn dua edýin. Resulullah dua edýänmişdi. Allahumma tawaffani musliman ve alhiqni bis salihin.
Hudaýa men dünýeden musulman bolup geçewerin diýenmişdik. Ey Muhammedur Rasulullah şunu dua etýänmişdik. Hudaýa men musulman bolup dünýeden geçeýin diýenmişdik. Haçan dua etýänmişdik? Hem ertilerde hem akşamlarda. Hem ertilerde hem akşamlarda. Hudaýa men musulman bolup geçeýin, ýagny imanyň içinde janym beri. Ey enata, ey dosyar, ey doganjom, ey türkmen dogan, dua et. Hudaýa men imanymda ur janym gitsin. Olan kıyala mert bolup bilemida. Hudaýa namaz okyp duhan janym çyksyň. Hudaýa men bir wagtda janym çykjak, arasda wagtym bolsun. Arasda ýerde bolsun. Dehretli wagtym bolsun. Imanymyň içinde bolsun. Namazdan soňra bolsun. Azanyň wagtynda bolsun. O wagtlarda bolsun. O ýerde bolsun. Aglym dua edýin. Bibinlere doğru öýleri ortaga oklanmışdyk. Wallahi inni la arju an ata'a bi arjati hadihi al-janna. Men aýdyp duran kefini welde. Men salasyny geçip barýan ha. Ya Resulallah, patanaklar cennete giresim gelýär diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr, patanaklarga girsen girersin diýipdir. Emma cennete baranda aýagyň salym boljak diýipdir. Aýtyklap ýokup giresim gelýär cennete diýipdir. Adam gözüne kökes goýýar bilen kepleri. Resulullah jan aýdypdyr, patanaklarga girersin diýipdir. Emma girende aýagyň salym etjek Hudaý Taala diýipdir. Ýöne barýasta islerinden. Ýoksa giýjegin nizlap zindagimi de bir fakat Amr ibn al-Jamuh al-A'raj radiyallahu anh fakat şun gurruna da oturuyorum. İmanımızı yalfılladı oturmalı fakat şu benden gurruna bilin. Yer qademet hast şomardan boro ver amelet nist şu sa'di benal. Başar mı yaslamış lan qiyam? Dua et. Dili Allah'dan. Hudaýdan dilep duqan Hudaý hiç wagt berjek däl diýmer. Erhamur Rahiminiň dergasydyr. Biçara mahlugyň gapsy däldir o dergah. Emma geleyliň şirin Resulullah janyň ýaşaýyşynyň ýygyna. Wa ba'da salatil asri taharraka al-jeyş muta'allifan min 1000 muqatil. Wa kharaja Sa'd ibn Ubadah wa Sa'd ibn Mu'adh ya'duwan amama an-nabiy al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. İkinniň okulyp bolup Hazreti Amr ibn al-Jamuh da gitmeli bolup Resulullah jan goşuny bilen ugrapdyr ýerap Medine-i Munawwaraň gaýra tarafına Uhud dagyna gaşyn. Näçe sahabalardan 1000 nefer jihad etjek sahaba. Kafirlerde 3000 nefer. Leşkeri ertişi 1000 neferden teşkil bolupdyr. Resulullah jan ugrapdyr. Peygamberimiň ewinden iki jawan sahaba Sa'd ibn Ubadah we Sa'd ibn Mu'adh bir ikisi Resulullah janyň ewinden ýortup gitipdirler. Emniyet etmeden çürüyüm, haberdar olmadan çürüyüm, ewinden ikisi ýortup gitýänmişdi. وَلَمَّا جَاوَزَ الْجَيْشِ ثَنِيَّةَ الْوِدَاعِ رَأَى كَتِيبَةً حَسَنَةً مُنْفَرِدَةً. Mahul aňyrak gidiberillerine Peygamberimiz görüpdir, görse bir sert tutup duran owadan leşker bar. Peygamberimiz aýdypdyr, bular kim diýipdir? Sahabalar aýdypdyrlar, bilen Medine-i Munawwaraň falan taýfasynyň Yahudileri. Eger maslahat bilseňiz, siziň goşunyňyza goşulyp da Mekkan kafirleri bilen jeň etjek diýerler. Peygamberimiz aýdypdyr, "Hal aslamu?" Musulman bolurlarmy diýipdir. Sahabalar aýdypdyr, "Ýok" diýipdir. "Fa aba" gerek däl diýipdir, ýyldyny sille diýipdir. Olan kömek berek däl maňa diýipdir. Olardan galyp ýene aňyrak gitipdirler. Yahudiler galy Resulullah sahabaları bilen ýene aňyrak Uhud dagyna gaşyn barýarlar. Aham bir ýaňa baryp, bir düşülge baryp düşüp ista'rada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jeyşehu. Peygamberimiz bir ýaňa barypdyr, gün ýaşmana da wagt bar. Ýeke men leşkerim gözden geçirjek diýipdir. Görse 13-14 nefer jawan, no jawan. 13-12, 14 ýaşynda oglançyklar barmış. فرأى فيهم غلمانا في سن 14 أو دون ذلك منهم عبد الله ابن عمر أبو سعيد الخدري سمرة بن الجندب رافع بن خديج زيد بن ثابت رضي الله عنهم. Hazreti Ömer'in Abdullah diýen ogly 13-14 ýaşynda. Zeyd ibn Thabit 13-14 ýaşynda. Rafi' ibn Khadij 14 ýaşynda. Samra ibn Jundub 14 ýaşynda. Abu Sa'id al-Khudri ondan nükçendak. Resulullah jan hemmesini ýerine urtdyr, galyň diýipdir. Gidin Medine'ye gaşyn diýipdir. Faraddahum li sigari a'marihim faqila ya Resulallah inna Rafi'an ramin. Ya Resulallah ol Rafi' da 14 ýaşynda. Adı näme? Rafi'.
Heýwer ok atmany ökde diýipdir, ona aksine gawy boljak diýipdir, sahabalar bir şey diýipdir. Tir atmany ökdemişdik. Aham Peygamberimiz bolýa öwrülipdir. Gelaga sen diýipdir Rafi'a. Yaqulu Rafi' ve ja'altu atatawal. Atmany ökde diýerlerini ayagym galdyryp gursagym ýokarraga edip özüm ola gorrak kökezjek bolardym. Resulullah maňa ýör diýdirjek bolup özüme. Özüm uzyrraga kökezdim süýndirip Resulullah bolýa diýdi diýipdir. O atmany ökde bolsaň gideýil diýdi. فذهب سمرة إلى زوجة أمه يبكي وقال يا أبتي أجاز رسول الله صلى الله عليه وسلم رافعا وردني وأنا أسرعه. Semra diýen o 4 ýaşynda jawan oglan enesi bir sahabalardan birini jüplenipdir. Dädesi merhummuş, dädesi hesapda. Dädesiniň ýanyna barıp aýdypdyr. Ey däde diýipdir. Resulullah aglapdyr. فذهب سمرة إلى زوج أمه يبكي. Gözünden ýaş akdyryp dädesiniň ýanyna barıpdyr. Ey däde diýipdir. Resulullah Rafi'a ejazet berdi. Maňa ýygyma gaýtdy diýipdir. Men şoň görüşdim ýykýanna şon diýipdir. Menne gidaýyn nadip, dädesiniň ýanyna gözünden ýaş akdyryp ahlamany durupdyr. Ey 20 ýaşyndaky jawan musulman. 14 ýaşyndaky oglana. 14 ýaşyndaky oglana. Hep gaýratdyr ölüpdir ha. Oham bi dädesi eneti bilen izdivaç eden Resulullah'ın ýanyna barypdyr. Ya Resulallah, radatta ibni. Men oglumy ýygyňa öwrülip aýtdyň diýipdir. Ve ecezte Rafi'an ve ibni yasra'uhu. O Rafi'a ejazet berdin, o katmany öpdü diýip. Men oglum görüşde şonjak ýa diýipdir. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى رافع وسمرة فقال صلى الله عليه وسلم تسارع. Aham Resulullah can mübarek nurani yüzünü yalfırla deyip on 4 ýaşyndan Semra bilen Rafi'ň yüzüni gözläpdir. Görüşün göreýin diýipdir. Hay ikisiniň biýilini tutturup Resulullah can görüşdiripdir. O ýanky aglap duran görüşde ýykýanyndan ol o katmany ökdähinde ýykypdyr. Fa ajazahu sallallahu aleyhi ve sellem bolýa ýör sendegi daga diýipdir. Ey bilen imanlar ýerde geçip. Ey şolar şundan ýerde ýaşaýanmyşdyk me bulutda ýaşaýar diýjekmi? Bilen asmanlarda ýaşaýanmyşdyk. Bilen aýaklary ýere kakanaky kim? Ey bilen näjire terbiýet beripdirler ogul gyzyna. Ey enatala. Ey jawan dostlar. Yani şulan ene dädeleri ogul gyzyna terbiýet beripdirler ki eger Allah'ın diýenine sen, eger Resulullah'ın muhabbetini tapsaň gowgulagasyň. Dünýäňde de nur, ahiretinde de nur. Ve Allah'ın gözünden gaçsaň, rahmetinden gaçsaň, Resulullah'ın gözünden gaçsaň, yani haram iş bilen adam günni güýmäk geçirse, dünýede garanqylyk we ahiretde garanqylyk. Bile ogul gyzyna özleri düşünenden soňra ogul gyzyna düşündirip berle, fursat diýerleri, wagt diýerleri, lep kok gelip tuqa hemişe tafilýän däldir diýip. Ýene bir sagatdan iştak gelsek şu oturşyk barmy? Hemen şirket etjek diýip gijaga alyp gelsek, şu oturşyk barmy? Ýok. Fursat fakat bakaga dirmilip bolýar. Ogul gyzyna düşündirip berle. Tarihda, cihan-ı İslam'da näçe jenge Uhud bar? Birçe däne. Her kime nesip etti. Şonu düşündiripdirler ogul gyzyna. Fursat diýerleri elin gidenden soňra öwrülip gelmeýär. Tamam bolýar. Hey jenge Uhud bolup otyrmy? Ya tarihda birçe däne jenge Uhud barmy? Birçe däne jenge Uhud bar. Elin gitti tamam boldy. Ya çykdy da şu mahal. Orok wagty boldy da şu mahal. Tamam boldy. Ekran wagt geçti, bu mahal orok wagty. Hemen ekçek diýen netije alardyňmy? Ekmedi adam orok alarmy şu mahal? Almaz. Fursat geçti elin. Wagt geçti. Tamam boldy. Aya öküneniň menen erti ýaz gelermi? Yeni bir aydan ýaz gelermi? Ya tomuzun gyzygyny wagty geler. Ogul gyzyna düşündiripdirler. Fursat elden gideni öwrülip gelmeýär. Tamam bolýar. Ogul gyzyna düşündiripdirler. Dükülip duran dänek allanma diýip. Her däne barama, däneňe teňne duduk bolamasyn diýip. Her koca dane bedidi el-hazar. Ta nebendek dam berto balu per. Ogul gyzyna düşündiripdirler. Hep tak däne dükülip du ajyp menen iýelin diýip her ýerde burada gül görseň barama, eteňine dam bolup duduk bolup seni giriftar edamasyn diýip ogul gyzyna düşündiripdirler. Giriftar bir giriftar ýeke siňip müýün kelebine, enkebutyň öýüne bulaşan ýalyk hey çykjak bolýar, bulanýar. Hey çykjak bolýar, bulanýar. İlgunimiz şoçere diýelmi? Jawan dogonjyklymyz giriftar diýelmi? Jawan aýallygymyz giriftar diýelmi?
Hiç çıkacak bol yaşandan önküden beter bolanya. Hiç çıkacak bol yaşandan önküden beter bolanya. Giriftar bolup, hit bolup, qanatı deyip, per deyip, bükulli şoma bulaşıp asmana gaşyn çıkıp bilmeyen dünyadan geçip gitmeýärmi? Uçup bilmeyen dünyadan geçip gitmeýärmi? Bular oğul gyzyna düşündiripdirler. Qanatyna haberdar bol. Däni wele qana, däniň başyna barıp onu oturma, eteginde dudak bolamasyn diýipdirler. Muwaffaq bolupdyrlar. Oğul gyzynyň aýdyp duran keplerini öldi. 100 ewurdymyndan bir neçe mertler, bir neçeleri ballyp batdy bylaya wagtyň ulişan diýmem. Oğul gyzyny düşündiripdirler şonu. Dünýäň haramyna balmaqa diýip batamy laýdyr diýip düşündiripdirler. Bir neçe mertler 100 ewurdymyndan bir neçe mertler, bir neçeleri bal diýip batdy bylaya. Haram laya, haram gülke, haram iýmege, haram içmege, haram yatmaga, haram öýe girdi balmaqa diýip emma laya batdy diýipdir. Girhama şoňa diýip düşündiripdirler. Muwaffaq bolupdyrlar da terbiýetlerine. 13-14 ýaşyna aglaş wetile kitjek diýip, Resulullahdan galjak däl diýip. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala parahatçylyk emniýetden aýyrmasyn. İnşallah inni keyfde sahabalaryny ýygyna gaýtarjany gaýtardy. Näme diýen gördü. Mundan ewe gaşyn süýşip, Uhud dagyna gaşyn barýan ýagdaýlaryny hyzmatyna da ýetirär. Hudaý Taala maryzlarymyza şefa bersin. Musafiratda, gurbatda, hyzmatda, başga müşkilli dogalla täk Allah asan etsin. Hudaý Taala emniýetden, agdy birlikden aýyrmasyn. Bir alham 3 kul huwallah, Suriye Falaq we Nas hoş okuýaýlyň, ýyl we watanymyza doga edersin inşallah. Okuýber.